Assalamu alaykum. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňizi gawaraly günde, toýly günde hoş gördük. Nagaraşsyz baq bir tarap Türkmenistan diyarymyzda toýlar toýlaşýar. Enetse bugün döwletde ojakda hormatly Recep Ayaganyň hormatly Gülşanat Genejaň döwletde ojagynda olaryň Mehriban perdendi, Mehriban ogly döwletçan özüniň watan öňündäki gulluk borjyny bir kentde ýerine ýetirip öz döwletde ojagyna gelip gowuşdy. Şol sebäpli bugün döwletde ojakda bir ajaýyp toýuny şaýady bolýar. Qodiyas eneler wasp edýän owadan aýdy. Yaşasın eneler. Görmedin yüzümü, uyandırdı mı? Bağlarım değil, geçer hüvünü. Saçlarına düşse de akarın rengi, yüzlerin ulana içim bulmalı. Saçlarına düşse de akarın rengi, yüzlerin ulana içim bulmalı. Soranmış bir wagt ay güne bakıp dünýäniň bar görkünäme aýdyp bersene. Günem diýenmiş nurun döküp dünýäniň bar görkü ediz enedir ene. Janyňyz sag bolsun Gülşat Genejaň, Recep Ayag gutly bolsun toýlary. Apyňda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Ýörüýte döwlet gelçanyň agasy Serdarjanyň adyndan Alýoş hümmetine niýetlenen toý sowgatlar Suat yerine yetirip beraýyn o sowgat alanmatyň gowwaly aýdym aýsam. Bolýarmy? Alýoş hümmedik bir aýdym taýlapdyr. Sahnada durup maşgal agdalar dinlemeňizi haýy edýäs. Bagtyar atany Recep Ayagany bäri çagyrýar. Gel ağa. Ýörüýte şurky maşgalaň şanyna aýratynam döwletiň harby bilet toýunyň şanyna taýýarlanan owadan aýdymlar ýanglanýar. Meşhur Ceyhun Production ýazga geçirýär. Owadan fırsatları. Sahnada çagyrýan Alýoş hümmetine. 2 yıl vatan koruyan, geri hatımda yarımı soruyan borcum şu bermen neme oğlun adım oludu ya var ya mama. 2 yıl vatan koruyan, geri hatımda yarımı soruyan borcum şu bermen neme oğlun adım oludu ya var ya mama. Okuyu yanı din ümidimdir hat kelli, döwletiň yetişenem Recep Ağa çalt billi. Erkek bolsam bareken şeýle kady, birgede ketdiýip çagyrýa boýun kamada. Aslanmasın boýda men ýançan, garaş yarym maňa eýdime gelýänçan. Golluk başlady ýönedik mundan, dost ýar geljek 7-30 günnün. Gidýän gollugy watanym goramak üçin, batarçydymmy men öýdüm barlamak üçin. Gollugy mertler bu sonu etmeli, esasy maksat ýurtlara gatmaly. Watan! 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 Erkin erkin. Watan! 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 Toýlar gutly bolsun berekeler. Recep Ayag, Gülşat Genejaň gözüňizi aýdym, gapyňda diňe toý bolsun. Döwletçan janyň sag bolsun. Biledim nesillesin, harym biledim. Toýlar gutly bolsun. Aýdyma. Deňişiň diýse çala kelen aýlaýat, gönülüň diýse bir gowuny bilmeýäs. Dediler nadan bilen adymlar deme, gelede bir fikir aýag almalydyňy. Guluga başladyk kelemde papagym, ejemiň sözü gulukda turaýyn ýatagym. Eýnim hybaly, buyrugum akally, gidende betdim etdiler akylly. 2 yıl vatan koruyan, her katımda yarımı sarayan borcum şu vermen neme. Oğlun adım onu döye var ya mama.
Спасибо, Девгоджан. Yine kısayrım hoşça geldiniz. Evet, sağ olun.